Assalamu alaykum mehriban adamlar, mehriban gitaran jan koyarlar. Bugünkü täzeligimiz elimize täze gelip gowşan Cordoba gitara barada. Häzir şoň abzor nedir? Bizden daşlaşma. Barabanın öňü, arça ýolkadan, izi gapdallary palisandr agaçdan, boyny mahagon agaçdan, öňü qara ýerleri, qara agaç ýagny hurma agaçdan, akça ýerleri original sünk. Towlanýan ýerler bolsa gyzyllan çaýlan. Kirişleri savaryat kiriş. Daş çiýylyk saklayan Cordoba daş.